Assalamu aleykum hormatly mugallimler, eziz okuwçylar. Hemmämiziň intizarlyk bilen garaşýan täze ýyl bayramymyzyň peýda boluş taryhy bilen gysgadyk videorolik arkaly ýene-de gowy düşünip alalyň. Sebäbi maglumatlar gulak bilen eşdilip, göz bilen görülende has gowy ýatda galýar. Hemmämiz taýýar bolsak, gyzykly faktlar bilen tanyşdyryp başlaýaryn. Täze ýyl ilkinji gezek Rim imperatory Juliy Sezariň buýrugy bilen 1-nji ýanwar güni belgilenýän boldy. Gadymky günçykar döwletlerinde bolsa täze ýyl 21-nji mart güni nişanlanýar. Häzir bolsa bu biziň Nowruz bayramymyza gabat gelýär. Hytaýda bolsa täze ýyl 21-nji ýanwardan 21-nji fevrala çelli bir aýyň dowamynda belgiläp geçilýär. Piotr I-iň buýrugy bilen täze ýyl Rossiýada 1-nji ýanwar güni nişanlanýan boldy. Oňa çelli täze ýyl Rossiýa döwletinde 1-nji sentýabr güni belgilenýärdi. Sowet döwründe täze ýyl ýolkasyny bezemek gadagan edilýär. Täze ýyl akşamynda Italiýalyklarda hemme köne zatlar öýden çykaryp zyňylýar. Onuň sebäbi bolsa ähli gam gussalar köne zatlar bilen bilelikde daşarda galyp gitmegidir. Amerika Birleşen Ştatlary we Ýewropada Santa Claus ýagny Gar baba uly kiçi hemme hat ýazýarlar. Statistik maglumatlara garanda çağalar tarapyndan iň köp soralan sowga kompýuter hesaplanýar. Dünýädäki iň uly ýolka Meksika paýtagty Mehikoda 2009-njy ýylda gurulan. Onuň uzunlygy 110 metr 35 santimetre deň. Gar baba täze ýylyň ýeketäk gahrymanydyr. Lekin 1873-nji ýylda Aleksandr Ostrovskiy tarapyndan ýazylan Snegruchka ýagny Gargyz eserinden soň Gargyz hem täze ýylyň gahrymanyna aýlanýar. Ol ilki Gar babanyň gyzy, soň bolsa agtyjagyna aýlanýar. Köp döwletlerde 18-nji noýabr Gar babanyň doglan güni hökmünde nişanlanýar. Sowuk bolmaýan issy ýurtlarda da Gar babanyň ornuna başga sehrli gahryman bar ekeni. Meselem, Kambodjada issy baba öýlere mihman bolup gelýär we sowgalary dargatýar.